وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. Yahudiler ayttılar, Nasraniler bir etibar ederýaly bir şeýde däldirler. Nasraniler aytdylar, Yahudiler bir etibar ederýaly bir şeýde däldirler. O her iki fergada Hudaňyň kitabyny tilawat etýän hallarynda. Şu ähli kitaplaryň aýdyşy Araplaryň zat bilmeýän müşrikler de şolaryň kefi aýtdylar. Pes kıyamatda Allah tebarek ve taala şolaryň arasynda muhtelif bolýan zatlarynyň barasynda hukm eder. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ اللَّهِ أَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمُهُ وَسَعَى فِي خَرَابِهَا أُولَئِكَ مَا كَانَ لَهُمْ أَنْ يَدْخُلُوهَا إِلَّا خَائِفِينَ لَهُمْ فِي الدُّنْيَا خِزْيٌ وَلَهُمْ فِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ عَظِيمٌ. O kim zalimraqdyr? Ol bir adamdan Hudaňyň mescitlerinden men etýädi. Şonda Huda üçin zikr tesbih aýtmakdan, oşonda namaz okuymakdan, o mescitlerini harap etmäne kuşaş etýärdiler. Olar üçin mescitke girmek dogry däldir, meger gorkyan bolan halynda. Şolar üçin dünýäde harlyk we ruswalyk bardyr we ahiratda uly güýçli azap bardyr. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Meşrik Magrib we ýeriň kullisi Hudaňyň milkidir. Pes haýsy tarafa ýüzlenseňiz Hudaňyň emri bilen pes şoladadyr Hudaňyň razy bolýan kowlasy. Tahqiq Allah tebarek we taala hemmege ihate etýändir we hemme şeýlerini bilýändir. وَقَالُوا اتَّخَذَ اللَّهُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَل لَّهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ كُلٌّ لَّهُ قَانِتُونَ. Yahudiler we Nasraniler aýtdylar, Allah tebarek we taala özü üçin ferzent tutundy diýip. Allah tebarek ve taala özü üçün ferzent tutunmaktan pak we munezzehdir. Belki asmandaky we ýerdäki zatlaryň mulki şonuň üçindir. Hudaňyň mahlugudyr. Hemmesi Hudaga mutidirler. Badi'us semawati vel ard وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ. Allah tebarek ve taala asmanlaryny we ýerini wujuda geçirgüji we her wagt bir iş etmegi istese pes şoňa bol diýip aýdar, fawry oda wujuda geler. وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ لَوْلَا يُكَلِّمُنَا اللَّهُ أَوْ تَأْتِينَا آيَةٌ كَذَلِكَ قَالَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِم مِّثْلَ قَوْلِهِمْ تَشَابَهَتْ قُلُوبُهُمْ قَدْ بَيَّنَّا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Mekkeň müşrikleri we nadanlary aýtdylar, näme diýip Allah tebarek we taala bize kepläp aýtmaýar sen rasuldyňy. We näme diýip bize bir nişana gelmeýär sen rasuldyňy bildirýän. Şu tariga bulardan ololkylar da şolaryň kefi aýtdylar. Bularyň galplary meňdeşdir köfürlükde.
Tahqiq biz ayetlerin ve nişanlarını beyan ettik, aşkar bilýänlere we ýaqynny biljek bolýanlara. İnna arsalnaka bil haqqi bashiran ve nadhira ve la tus'alu an ashabil jahim. Tahqiq biz seni ey Muhammed Rasul edip iýerdik, haq din bilen, cennet bilen beşaret berýän bolan halyňda, dowzak bilen gorkudýan bolan halyňda. Senden sonra edilmez, näme diýip dowzak ähli iman getirmediler diýip.